Hudaýa muhtaç. Bu tada bir türkmen il arasynda biziň şu türkmen sähramyzda-da täzelikde bir jamaat döredi. Bular pygamberimiziň hadyslaryna müňkür. Pygamber hadysyny kabul edenoklar. Şu pygamber hadysyny kabul etmäni diňe Kurana biz daýanýas diýýär bular. Onsoň şu diňe Kurana daýanýas diýip bular pygamberiň şefatyny inkar etdiler. Onsoň Ýaňy geçenki sorag-jogapda men hökümetde şoňa jogap berdim. Şefaaty inkar etýän adam ýüzde-ýüz kafir. Pygambaryň hadysyny inkar etýän adam ýüzde-ýüz kafir. Muňa hiç bir şek ýok ýani. Külli ummat islam şoňa ijma edildi. Indi bu taýda da näme indi delil okýar-da. Şefaat diýip ha Hudaý Tagalaňky diýýär. Allahdan başga şefaat edip biljek ýok diýipdir-de. Hop şefaatyň manasy näme? Şafatyň manasy birini birinden diläp almaklyk. Şafatyň manasy birini birinden diläp almaklyga diýilýär. Hop, şafat Allatagalaňky bolsa, sorag şy, gardaş. Şafat Allatagalaňky diýýäňdä sen. Hop, Hudaý kimden kim dilemeli onda, he? Şuňa bir jogap tapyň bolýarmy inşallah? Şafat Allatagalaňky, Kul işle, Kul lillahi şefaatu jemi'a aýatyny men bilýän. Aýt, şefaat fakat Allaňky diýýär-de. Hop, şefaat Allaňky bolýan bolsa, hop, Allatagala kimden kim şefaat etmeli? Kimden diläp almaly? Manasy ýok. Manasy näme, hä? Kul lillahi şefaatu jemi'a, aýt, şefaat hemmesi Allatagalaňky diýdigi, indi Alla islemese, Alla ijaza bermese, hiç kim şefaat edip başarmaýar diýip aýtdygy. Aýatul Kürside gelýär, Men zellezi, haýsy bir ol adamyky, ýeşfe'u indehu illa biizni. Allaň ýanynda şepagat etsin, meger ejaza bolmaýyn. Ejaza bolmaýyn şepagat edip başarmaýar. Kul lillahi şefaatu jemi'a şeý diýýär. Aýt, şepagat Allanyňky. Şepagat Allaňky, çaga diýýän Hudaý birini birini dilemeli diýdigimi? Manasy ýok, Hudaý kimden dilemeli? Manasy şu ki, Allah Taala ejaza bermese, Mä min şefi'in hiç bir şepagatgeri ýok diýýär Sure Ýunus üçlenji aýady barda oky, Mä min şefi'in Hiç bir şepagat ýeri ýok, illa biiznihi meger Allahyň ijazasy bilen. Onda şony dogry düşünişmeli ýaly.